Näme diýenim bolsaň ide sözüňi barsyň şol. Geç. Ýöre dost, ýöre. Toba etdim her hili adam bar-aý. Bor geçewer-ow. Geç. Geç. Nireden geldi-oý? Kinodan. Salam. Ýurt nire diýen. Ýurtmy? Hindistandan. Jemi 852 manat. Töleg nagtmy ýa kartmy? Waý indi men nädip düşündireýin muňa sözümi? Toz diňle. Laba.